Oğulcuklum, oturma men magadine girip buraya tuğ alıp çıkayın bolýarmy? Kaka barozuna da bera yetimiz gelýär. Boldy oğlum. Hazır alalım bolýarmy? Oğlumcuyum, ağırmadı. Yönta geçsinme bir marozna da eline bolýarmy? Geldim onu okşa taplar. Men marozna orayna ne? Bah. Hayır, ardanlırak qaraymy? Şu adam neme deyip taplaydı. Söyle. Yeni bir yer düşen yapmayı mı arasında? Ya düşene ait çek. Bak. Yerdaşın şu Ardağan'a sen mallarına mı gülbarı markette gelip dur hakkın? Bolly ne tip bolsa. Tamam. Hoppa. Oğulcuklum, atıyorsun oğlum ne? Erin oğlum marozna. Ay malade. Kaka özün almadın mı? Oğlum men soň ýerim bolýarmy? Bu at men bokurda maňra barmy? Arkaýynyn. Çağam bir arkaýyn ýaşatyn diýip kakaň başy gamdan nol gaýgydyr. Sen adam bolup ılgan kökşüniň her ýamasy ullukan bir söýgüdir. Eje mehri ballan söýji bolsa-da kakaň ýylgyrşan bir başga duýgudyr. Adanç diýip ýer gidip geç gelse-de şonuň özüm ullukan bir söýgüdir.